Saraýewoda adamlar ýene bir gezek merhumlaryny ýatladylar. Her ýyl Srebrenitsanyň töwereginde köpçüliklerin madarlardan tapylan we täzelikde şahsiýeti keskitlenen jesetler gyrgynçylygyň ýyl dönümine gawat gaýtadan hormat bilen topraga tawsyrlýar. Merhumlaryň ýakynlary, maşgalagdalary we dostlary tabytlary getirýän ýük maşynynyň gapdaryny gül gösterdiler. Bosniýada 1990-njy ýyllaryň uruşy mahalynda serp güýçleri 8000 çemesi Bosniýaly musulman erkegini we oglany öldürdi. Şu ýyl şol gyrgynçylygy 20 ýyl bolýar. 136 jeset bolsa şu ýoly geçýär. Srebrenitsada öldürilen pidalaryň häzir 4-den 3-üne golaýynyň şahsiýeti anyklanyldy we gaýtadan jaýlanyldy. Kawurlu bolan Medvedev ýygynyna Owgan delegasiýasynyň wekilleri özleriniň Taliban bilen geçiren ilkinji resmi gepleşiklerinden soň pozitiv pozisiýada çykyş etdiler. Olar gepleşikleri konstruktiw we umytly häsiýetlendirdiler hemde iki tarapyň hem dialogy Ramazan aýyndan soň dowam etdirmek barada alalaşyga gelendigini aýtdylar. Emma olar anyk seni aýtmadylar. Pakistanda geçirilen gepleşikler mahalyna Abbasanyň we Hataýyň wekilleri hem boldy. Bu gepleşikler Owganystanyny ýyllara çeken söwüş soňlamak üçin geçirilen gepleşikleriň ilkinji deslapky adymidir. Kazak polisiýeti özleriniň ipoteka meselesi boýunça protest bildirmek üçin bankyň daş ýyşygyna toplanan demonstrasiýaçylaryň bir näçesini tutsak etdi. Kazaklaryň köpüsi daşary ýurt walyutasyny ipoteka, jaý üçin karız pul aldy we Kazak teňesiniň çökmegi, ýagny geçen ýylyň dowamyna 20% çemesi hümmetini ýitirmegi olara agyr zar berdi. Biraz soň protestçiler polisiýadan tutulanlary boşatmagy talap etdiler. Şeýle dolar köçäni baglamakçy boldular. Emma olara münetmäge ýol berilmedi. Siz bunyň täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.